Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Döwletler Guramasynyň hemişelik maslahat beriji organy bolan Ýaşullar Geňeşiniň agzasy boldy. Gurama bu barada 15-nji aprelde beýanat berdi. Beýanat eks-prezidentiň Ýaşullar Geňeşine Türkmenistanyň ýaşul hökmüne agza bolanyny aýtdy. Şeýle-de beýanat Berdimuhammedowyň Ýaşullar Geňeşine gatnaşmagynyň Türkmenistanyň syýasy, ykdysady, medeni we insan-perwer urlarda türk dünýäsi bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmakda goşýan goşandyny täze itergi boljakdygyny aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevral aýynda Aşgabatda geçirilen Halk Maslahatynyň Nowatdan daşar mejlisinde ýurdu dolandyrmakda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplaýanyny aýdyp prezident wezifesinden çekilmek niyetini ýaňdytdy. Munyň ýa-ni ýurtda gysgaly prezident saýlawlary geçirilip, eks-prezidentiň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow iň ýokary döwlet wezifesine ýeledi. Media habarlarynyň çen tutulsa, prezident Serdar Berdimuhammedow daşary ýurtda ýokary derejeli mehmanlardan ilkinji bolup 25-nji martda Türkiýe Döwletler Guramasynyň Ýaşullar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrmy kabul etdi. Döwlet telewizionyna görä şol güni Gurbanuly Berdimuhammedow hem Ýyldyrym bilen Aşgabatda duşuşdy. Türkmenistan noýabr aýynda Türkiýe Döwletler Guramasyna synçy agza hökmüne kabul edildi. Ol Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi, Türkiýe Geňeş atlandyrylan gurama agza ýurtlaryň döwlet başçylarynyň 12-nji noýabrda Stambulda geçirilen sammitine Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistana wekilçilik etdi. Bu sammitde guramanyň ady ötküdildi. Synçylar beýtarap Türkmenistanyň Türkiýe döwletleriň hyzmatdaşlyk guramasyna tarap barha golaýlaşmagyny ýurdun sebitde we dünýäde emele gelýän täze şertlere uygunlaşmak we öz ýaranlaryny gaýtadan gözüne geçirmek synanşygy bilen düşündirýärler. This organization of Turkic states is a natural for a country like Turkmenistan, right? Linguistically, culturally, historically. Türkiýe döwletleri guramasy Türkmenistan ýaly ýurdu üçin dil taýdan, medeni we taryhy jähetden tebigi ýaran bolup durýar. Diýip Merkez Aziýa boýunça ekspert Brius Panier 15-nji aprelde Azadlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Bilermen Türkmenistanyň Türkiýe döwletleri, hususan Türkiýe tarap barha golaýlaşmagyny postsovet giňişlikde Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda barýan uruş noktoy nazaryndan seljerdi. Generally, this is something that we're seeing, across the board in Central Asia, at least among the Turkic-speaking states, right? Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, and Uzbekistan. Merkez Aziýa ýurtlary, hususan Kazakystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkmenistan ýaly türki dilli döwletleriň ählisi Ukrainada bolup geçen wakaları esewan edýärler. Olar Russiýanyň garaşdyrysyndan has agyr ýitki çekýänligini görýärler. Munyň bilen Russiýanyň awry biraz pese gaçýar. Her bir ýurt üçin partner gerek. Eksport we import uğurlary gerek. Howpsuzlyk ýardamy zerur bolanyny bil waglary ýaly hyzmatdaş gerek. Ýöne egerde sen Merkez Aziýa ýaly Ewraziýa iklimining kalbyna ýerleşýän sewit bolsaň, onu bu zatlar sana has köp gerek. Häzirki wagtda hemmeler öz ýaranlaryny we hyzmatdaşlaryny gaýtadan gözden geçirmeli bolýar. Everyone's going to have to reassess their alliances and partnerships with other countries at the moment. Panier Azadlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkiýe döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi 2009-njy ýylda esaslandyryldy. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe bu guramanyň dowly hukukly agzasy bolup, Wengriýa we Türkmenistan oňa synçy agza hökmüne gatnaşýar. Brius Panier'e görä Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly öňkü döwlet başçylarynyň guramanyň Ýaşullar Geňeşine agza bolmagy guramy üçin ören möhüm bolup durýar. Gazagystanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayew hem bu guramada işçiň çykyş edýärdi. Şeýle-de ekspert Türkmenistanyň Türkiýe, Azerbaýjan ýaly döwletleri bilen hyzmatdaşlygy ösdürmeginiň ýurdun energiýa eksportyny diversifikasiýalaşdyrmagyna goşup biljekdigini notady. Galy bersede bilermen Berdimuhammedowyň Türkiýe döwletleriň Ýaşullar Geňeşine agza bolmagynyň Türkmenistanyň bu ýurtlar bilen has ýakyn we has açyk gatnaşygy bolan umtylşyny görkezýänligini aýtdy. It means that Turkmenistan is signaling that it's much more open and willing to cooperate with this group, the Organization of Turkic States.
Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän iki topar Türkmenistanda sözü, internet, birleşmek we parahatçylykly ýygnanşmak azatlyklarynyň bozulmagy barada bilelikde hasabat ýaýratdy. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy we adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlyk toparlarynyň soňky hasabatynda 2021-nji ýylyň sentýabryndan 2022-nji ýylyň ýanwaryna çenli wagt aralygyna syn berilýär. Gazagystanda 2022-nji ýylyň ýanwarynda bolan wakalardan soň prezident saýlawlarynyň öňü sirasynda täze repressiw çäreler diýilip adlandyrylýan hasabatda Türkmen häkimetleriniň krizisleri gizlemek siýasatyny dowam etdirendigi aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtdaky maglumat akymyna gödökçülük etmek ugrundaky tagallalarynyň bir bölegi hökmünde hökümete yaramaz täsir edip biljek wakalary ýygyderli inkar edýärler we gizleýärler diýilip hasabatda bellenilýär. Şeýle-de syn berilen döwürde häkimetleriň global pandemiýanyň Türkmenistanda hasaba alynmandygyny tekrarlap COVID-19-da inkar etmek siýasatyny dowam etdirendigi, ýöne garaşsyz çeşmelerden alınan habarlaryň pandemiýanyň ýurda çynlaky täsir edendigini görkezýändigi hem bellenilýär. Mundan başga da hasabatda raýatlaryň internetden peýdalanmak hukugynyň hem çynlaky çäklendirilendигine üns çekilýär. Türkmenistandaky ýagdaýlar barada habar berýän garaşsyz web saytlary, sosial media ulgamlary, messengerler we beýleki internet çeşmeleri esassız petiklendi. Olaryň VPN ýaly internet senzurasyny böwsýän gurallaryň kömegi bilen elýetirlidir. Şol bir wagtda häkimetler VPN-i ýygyderli petikledi we bu guraldan peýdalanyp häkimetleri tanqidleýän maglumatlary görkezýän saytlara giren adamlara basyş etdi diýilip, hasabatda VPN gurallaryny gurnap berýän ustalaryň we hünärmenleriň tutsak edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň hem bolandygy bellenilýär. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparlar Gazagystanda şu ýylyň ýanwarynda bolup geçen wakalaryň Türkmenistanda internete gözegçilik etmek tagallalarynyň güýçlenmegine sebäp bolandygyny hem aýtdylar. Bular Türkmenistanyň şol döwürdäki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 12-nji ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip, ýurtda dürli internet çeşmelerine gözegçiligi berk çäklendirmek barada beren tawşyrygy bilen esaslandyryldy. Ýatlasak ýanwaryň başlarynda Gazagystanda suwuklandyrylan gazyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen tutuşan protestler soňu bilen zorlukly gozalaňa öwrildi we Gazak häkimetleri öz ilatynyň nägileligini basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýolbaşçylygynaky kollektiwlerin howpsuzlyk şertnamasy guramasyndan harby ýardym sorady. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy toparyna göre bu wakalardan soň döwlet eýçiligindäki ýeketäk internet prowaydera öz müşteriler üçin girmäge ruhsat berilýän internet saytlarynyň sanyny hem ýaýratdy. Täze sanawda görkezilmedik ähli internet çeşmeleri petiklenýär diýilip, hasabatda prezidentiň Milli Howpsuzlyk Ministrligine köpçülüklerin biýdidünçülükleriň we jemgyýetçilik howpsuzlygynyň howplarynyň öňüne almak üçin tagallaalary güýçlendirmegi tawşyrandygy hem bellenilýär. Hasabatda häkimetleriň bu tagallalaryna garamazdan ýurtda bir näçe köpçülüklerin protest çäreleriniň bolandygy aýdylyp, bu ýanwaryň başynda Lebap vilayatynyň Farab etrawynda 200-e golay adamyň häkimligiň öňünde üýşendigi barada adatlygyny çap eden maglumatlar bilen delillendirilýär. Türkmenistanyň hökümeti sosial ulgamlarda hökümetiň tanqidlarynyň artmagyna we daşary ýurtlarda nägilelik hereketiniň döremegine jogap edip, başgaça pikirlenýänlere çäre görmegiň germini hem giňeltdi. Bu basyşyň çäginde häkimetler ýurduň içindäki we daşyndaky aktivistleri, olaryň dogan garyndaşlaryny nişana aldy. Türkmenistanda ýaşaýan bir näçe adam jenaýat jogapkärçiligine çekildi. Olardan özleriniň raýat işçiligi we özlerini gyzyklandyrýan meseleler boýunça çykyş edendikleri üçin ağır alınandygyna ynanylýar diýilip, hasabatda muňa ýurduň içinde Lukman Hursanay Ismatullaýewanyň we Türkiýede türkmen aktivistleriniň tutsak edilmegi mysal getirilýär. Türkmenistan demokratiýa, insan hukuklary, söz we internet azatlygynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyllar boýy ýyzaky orunlary eýleýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam hukuklary boýunça 12-nji aprelde çap eden hasabatynda Türkmenistanda giň ýaýran hukuk bozulmalarynyň, şol sanda syýasy, ykdysady, medeni we jinsy hukuk bozulmalarynyň dowam etdirilýändigi aýdylýar. Türkmenistanda gözellik salonlary köpçülüklerin ýapylýar kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesi diýen ýaly gadagan edildi. Diňe delikanalar açyk galýar. Emma olaryň işi diňe saç gyrkmak bilen çäklenýär. Hatda olara saç renklemek hem gadagan edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bu gadagançylyk gözellik salonlaryna, delikanalara we masaj edýän karhanalara degişli olaryň edýän hyzmatlarynyň ähli görnüşleri diýen ýaly gadagan edildi.
Ählisi manikür, pedikür, kosmetologiya, masaj, depilasiya, gaş bejermek. Hiç kim işläp bilmeýär. Dip Adatlyň Aşgabatdaky çeşmelerinden biri aýdar. Çeşmelerin we habarçylaryň sözlerine görä, indi diňe saç kesmek üçin delikxanalara işlemäge ruhsat berilýär. Olara saç renklemek gadagandyr. Saç kesmek üçin dellikçiler öz kärhanasyny dellikhana ýaly hasaba aldyrmaly. Emma dellikhanalar saç renklemeli däl, saç bejermeli däl. Dip çeşmeýdär. Käbir kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilenligi şu hepdäniň başynda belli bolupdy. Adatlyň habarçylary hususan da Mardaky ýagdaý barada habar berip, Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde kanun goraýjy daralaryň işgärleriniň gözellik salonlaryna aýlananlygyny we botoksyň hem dodak çeşirmegin gadagan edenligini habar berdi. Kärhanalaryň eýlerine gadagançylygyň bodulan halatynda agyr jerime we 15 gün tutsak edilmek jezaty barada duýduruş berildi. Indi bolsa Türkmenistanyň paýtagtynda gözellik salonlary köpçüliklen ýapylýar. Habarçylar hatda iň uly toý mekanlarynyň hem ýapylandygyny habar berdiler. Ol ýerde diňe ýalaňaç diwarlar galdy diýip Adatlyň habarçysy 14 aprelde Aşgabatda görenlerini suratlandyrdy. Habarçylar hatda iň uly toý mekanlaryndaky salonlaryň hem ýapylandygyny habar berdiler. Ol ýerde diňe ýalaňaç diwarlar galdy diýip Adatlyň habarçysy 14 aprelde Aşgabatda görenlerini suratlandyrdy. Mundan başga-da ýurtda iratyň geyimine önsýen artypdyr. Habarçylaryň sözlerine görä işini ýitiren ustalaryň köpüsi indi howsala düşýärler we jemgyýetde bolup geçýän zatlara nägiler gartýar. Adatlyk bilen söhbetdeşýän Aşgabatly çeşmelerden biri jemgyýetde serdara gahar we nägilelik artýar diýdi. Onuň sözlerine görä köpler kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilmegini ýurduň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ diýilen garaýşlary bilen baglaşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebäbi Serdaryň maşgaly babatyny ýygygalyk garaýşlary we emansipasiýanyň islenlik görnüşlerini tanqidi garaýşlary bilen baglanşdyrylýar. Dip ýene bir çeşmeýdär. Adatlyk radiosyna bolup geçýän ýagdaýlar barada Türkmenistanyň resmiýlerinden resmi taýdan düşündürüş almak başartmady. Gözellige girdilen bu nowatdaky gadagançylyk İçeri işler ministrliginiň ýol başçysynyň çalışmagynyň ýa-da gabat geldi. Prezident Serdar Berdimuhammedow wezipesine girişinden gysga wagtdan İçeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Bu kadr çalışygyndan soň destine ilata polisiýa gözegçiligi güýçlendi. Ýollarda köpçüliklen reýtler geçirilip, ýol hereketini bozanlar telewizorda görkezildi. Şeýle hem resmi nikaty bolmadyk jübitlere jerime salmak işine bat berildi. Botoks we dodak çeşirmek gadagan edildi. Geçmişde Türkmenistanyň ilaty saç renklemek, manikür etmek we ýüzüne timar bermek gadagançylygy bilen 2018-nji ýylyň aprelinde ýüzüýüz bolupdy. Şonda döwlet edaralarynyň işgärlerinden saç renklemekden, ýüzüne timar bermekden we manikür etmekden saklanmak talap edilip başlandy. Şeýle hem aýal gyzlaryň eşikleriniň uzyn ýere degip giň bolmagy, bedeni ýaşyrmagy talap edildi. Polisiýa bu düzgünleri bozanlygyny aýdyp aýallary köçelerde saklady, sorak etdi we jerime saldy. Şeýle bolsa Türkmenistanda döwlet işgärleri studentler we orta mektep okuwçylary üçin belli bir geyim düzgünliği berja etmek talaby onlarça ýyl bäri saklanýar. Hususan da okuwçylaryň milli tahýa geýmegi hökmany hataplanýar. Studentler gyzyl köýnek geýmeli, mektep okuwçy gyzlaryň köýnekleri ýaşyl renkde bolmaly. Şol bir wagtyň özünde de türkmen häkimetleri wagtal ilatyň has giň gatlaklarynyň daş görnüşine ünsün artdyrdy. Geçmişde ýurtda gyzga balak şorty we suwa düşülýän bikini gadagan edilipdi. 2021-nji ýylyň sentyabr aýynda şortly erkekler Aşgabatyň banklaryna girmäge ruhsat berilmedi. 2018-nji ýylyň ýazynda Türkmenistanda bikini we şorty gadagan edildi. Türkmen häkimetleri adatça dilden buyruk esasında girdilen şeýle gadagançylyklaryň sebäbini ilata resmi taýdan düşündürmeýärler. Dünýäwi döwletiň ýol başçylary türkmenleriň taryhyna we medeni däplerine hormat goýmak we milli köklerini ýatdan çykarmazlyk zerurlygy barada izli ýygyna aýdyp gelýärler.